Şul aktyor tanıyanmı? Türkmen kinosynyň watynda ýene bir gaýtalanmazak ussat Sapar Ödäýew. 1949-njy ýylda Göktepe etrawynyň häzirki Türkmenistan Daýhan birleşigi, ýagny Körsagır obasynda dünýä ýene. Amangul Mehmetowyň oba dostu we ony kinosynyň watynda, teatr sanatynda, umman medeniýet sanaty işgärleri şeýle kabul edýän ekenler. Muman Aýdanynda 6 çağanyň atasy, 4 ogul, 2 gyzy bar. 1966-njy ýylda Taşkendiň Teatral çeperçilik institutynyň aktyorçylyk hünärini okuýar we 1970-njy ýylda tamamlaýar. Molnepet adynaky häzirki talipler teatry o wagt akademik drama teatry bolýar. Ana şo ýerde aktyor bolup işläp başlaýar. Soňra asalymdan harwgurlukda bolup 1972-nji ýylda kino sanatyna başlaýar ähwanlar. Umuman ol Türkmen hemde daşaryurt kinolaryny bir näçe keşipleri ýerine ýetirdi. Ýagny daşaryurt kinolary bolany Ölüm Kergöni, Kuryer Navastok, umuman şular ýalakka daşaryurt keşiplerde ýerine ýetirip gelen ustad aktyor. On düşen kinolary Gadym daglaryň riwayaty, Aralys Jülgüsi. Şu buğrağını yüreğe düştü canlıvan bildi. Tevuştunun jini atlamasana. Belki aracını serdin han. Yok. Burhan adagan ediyor. Gökböreýiniň Aýdymy filminde dagy ine şu wagt bir kino görýär. Daşaryurt kino aktyorlary, ýagny Jackie Chan, Tom Cruise, ýene şolar ýaly ustak aktyorlar kinoda köp zady öz ýerine ýetirýär. Kaskadyorly kinoda keşip döredýär, görýär. Emma Türkmen aktyorlaryny häzirem öňem şu öz başlyk kinoda bir näçe usullary, atdan ýykylmaly, at çapmaly, at üstüne oýunlary ýerine ýetirip bilýän aktyorlarymyz häzirem şu wagtdan öňem bolan şolaryň biri Sapar Ödäýew. Gökböreýiniň Aýdymyny atda bir çapyşyny tomoş etseňem mähmanlar. Şo kinonyň görmäge maslahat berýän, şo kinoda baş keşipleriň birini ýerine ýetirdi. At üstünde öz ýaşynyň bir çene baranyna garamazdan ahylçyky bedewini şeýle bir erketmek başaryp bilen o oglanyna ustad aktyor bolan Sapar Ödäýewdir. Sapar Ödäýewiň häzir men size ýatladayyn Tentek ýagny Ahlamon filminde de bar, garakçylaryň keşbini ýerine ýetirdi. Muňdaşyndan Ýylanly Ady kinosyna garamagly hindi gyýdy ýaly kinolaryny Sapar Ödäýewsiz gözüňe getirmem bolanok. Dowam edýär. Ýagny Türkmen kinosynyň gotunda Saparagy ustatlarça diňe bir keşip döretmän kino rejissörlaryň ikinci rejissör bolup bir kinoda kino rejissörüň ýanyna ikinci rejissör bolýar, oň iki san assistenti bolýar, köpekçi rejissör bolýar. Sapar Ödäýew diňe kinoda ikinci rejissör bolup işlän. Ondan da şary bar näçe Türkmen tebigatyny wasp edýän, dermanly ösmükler wasp edýän, Türkmen tebigatyna öýleýän ajaýyp wakalar wasp edýän dokumental filmleriň rejissördür. Onuň belläp geçelýän üýtgeşik ajaýyp dokumental filmler döredip bilen ustad aktyor hem de rejissör diýip tanalýar Sapar Ödäýew. Ol 2009-njy ýylda Halipa Türkmenistanyň halk artisti diýilen hormatly adam berilýär. Umuman Sapar Ödäýewde şeýle häsiýet bar. Ol
känmer ady, şan şöhrady goýuluşmaya, ol diňe öňüne goýan maksady kinosyň otunda nesillemede şeýle bir ýylgalary bir zatlar goýup gitmek oň arzu bolupdyr. Oňdaşyndan mährimanlar daşar ýurtlarda okany, Özbekistan döwletiniň ýa-da teatr institutyny okany, şo ýerde kino düşürilişini içkin tomoşa edip türkmen kinosy mundan beýikdir, mundan ägirdir. Türkmen aktyorlary sizden has bilin ajaýyp keşip ýerine ýetirýär diýip gelip şo zatlar ýerine ýetirmek üçin özünden ýokarda halipalaryň ýygynyň gitmedigi üçin jan eden aktyorlaryň birdir mährimanlar. Şeýle-de häzirki wagtda Sapar Ödäýewiň ogly Wepa Ödäýew hem öz kakasynyň kärini dowam edip gelýär. Ikinji rejissor bolup şu wagt Oğulhan adyna türkmen film birleşigini öndürilýän çeper filmler bir näçesini zähmet çekip gelýär mährimanlar. Jappaklar adly komediýa kinosyny ol daşar ýurtly söwdegäriň keşfini ýerine ýetirdi. Şo ýerde ony inmerksi her bir kino düşürilip bolunan soň ony öwrenjiler tomoşa edip o ýerde bolýan ýerni, bolmaýan ýerni tanqidleýärler. Şonda tanqidçiler Sapar Ödäýewiň kinosyna ady ýazylyp bolýan, niýeresinde keşip döretdi diýipdirler. Siziň özüňizde münasibet berip görüň. Daşar ýurtly bir söwdegäriň keşfini ýönekeýje ýerine ýetirýär. Näme diýilýär? Kiçik aktör ýok, kiçik rol var. Ana, ussat şo ýerde özüniň ussatlaryny görkezdi. Ýöne gelik gidende de eýýäm tomoşaçylaryň aňyna galdy. Şu daşar ýurtlyny kim ýerine ýetirdi diýipdirler. Ene. Şeýlelikde ussat halipa aktyor Sapar Ödäýew türkmen kinosyna häzirki döwürde biz ýaly ýaşlara uly ýyzgallaran, nusga bolup duran ajaýyp aktyor 2014-nji ýylda aradan çykýan.